Gipleyer Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Gepleşigimiziň geçen sanlaryna 20-nji asyryň 30-njy ýyllarynyň aýaklaryna çenli türkmenleri häzirki Türkmenistanyň Owgan topragyny bosup çykmaga mejbur eden şertler barada gurrun edipdik. Bugünkü gün şol gurrunlary köpçüliklerin gaçyşlaryň gözli şaýatlary bilen geçirilen arxiv söhbetdeşlikleri esasyna dowam edýäris. 100 ýyl töweregi mundan ozal häzirki Türkmenistanyň çäginden Owganystana ýa-da Irana bosup çykan adamlaryň dulçary bolan günü olaryň ykbaly türkmen halkynyň taryhyna we şu gününe çemeleşmek jähtden wajyp bolup durýar. Eýsem şol günleri obyektiw suratlandyrýan maglumatlar bugünkü gün degişli döwletleriň arxivlerini tapdyrýarmy? Ya da olar şol döwürlerde döredilen eserlerde öz obyektiw beýanyny tapýarmy? Azatlyk radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamerdan Ulumrady geçen asyryň başlaryna ýurtdan köpçüliklerin gaçyp çykmaga mejbur bolan adamlaryň käbirleri bilen 20 ýyl töweregi mundan ozal interwiu alypdy. Interwiularda köpçüliklerin migrasiýa mejbur bolan adamlar şol döwürleriň gowgasyny gurrun berýärler. Olaryň berýän maglumatlaryny resmi çeşmelerden, arxivlerden ýa-da döwlet dokumentlerinden tapmak mümkin näl. Gaçmaga mejbur bolan adamlaryň gurrun berýän ýatlamalary dilden dile geçip hakydalara urnaşýar. Meselem olaryň hataryna Hudaýnazar ağa öz başdan geçirmelerini gurrun berýär. Onuň maglumatlaryna görä bu wakalar çen bilen 40-njy ýyllarda hatta jahan uruşy döwürlerine bolup geçýär. Hudaýnazar agany Sowet häkimiýetleri döwlet duşmany yglan edip sürgüne ýorlaýar. Ýöne ol 4 adam bolup sürgünden gaçyp owasyna lewaba barýar. 4 adam bol kaçdyk, ikimiz okda kaldyk, ikimiz kaçyp gutuldyk. 18 gece gündizden soň gelip öz uyumda goýa lewapda boldum. Dogallarym meni 3 gün deryanyň ortasynda saklap, ondan soň Owganystan ya şu torpaktan çykarsyň ya ölersiň diýişi berdiler. Ondan soň meni azat edip men bolsa ondan soňsy ya öleýin ya bir ýana öteýin diýip 14 gece gündiz ýol ýöräp nideligini bilemizem ýokdyk, şödüp almyr Owganystan geçdik. Diýip ol gurrun berýär. Sowet zamanasynyň ýer döwürlerine döwlet duşmany diýilip yglan edilen bolsa ýurtdan gaçyp çykandan soň Hudaýnazar aganyň dogun garyndaşlaryna Sowet häkimiýetleri azar bermändirmi? Ol muňa şeýle jogap berýär. Her kim ki özü neme etse şonu öz tartmaly. Ene bilen ata bilen dogan kardeş bilen işi ýok. Olsun kanun şonu ýanty. Diýip ol gurrun berýär. Ýöne Owganystana bosup çyksa da Hudaýnazar ağa ilk başda ol ýere ornaşyp bilmeýär. Ondan Pakistana geçýär. Şol ýerde ornaşyp täze durmuşa başlaýar. Ýöne şonu da ata watany ýatlaýar. Dogun garyndaşlarynyň perzentleri bilen diýdarlaşmagy arzu edýär. Owganystan olsa bizlere bolmady, ahir Pakistan ötdük, Pakistandan Karaçyda. Indana şonu iltimas etýärs ki şol dogallary şonuň perzentlerini bir görmäni ölmezden bir görüşsek, diýdarlaşsak diýip haýyş etýär. Huda Taala'dan. Diýip ol gurrun berýär. 11-nji aprelde dünýä türkmenleri gepleşigine beren interwiusyny ýazyjy Hudaýberdi Haly geçen asyryň 30-njy ýyllarynyň aýagyna çenli türkmen halkynyň Owganystana ýa-da Irany 3 tapgyr bosup çykmaga mejbur bolanyny gurrun berdi. Bizim milletimiz şu in täze tarihte adamdan 3 gedep gaçşa başga ýerlere boskun bolmaga mejbur bolup durlar. Şolardan in köp mejbur bolanlary aýratyn am derýanyň ýokary akymyna oturan Kerki etrawynyň Kerki sebitiniň milleti şeýlekem tartawagar sebitiniň milleti atyp köp göçüpdir. Şeýle de günwatar Türkmenistanyna ýeken goly gözeletdirip, şoň bilen birlikde Newitdağ töwerekleri hatda garrygala da bar. Şol ýerden hem milletin gaty köp bölegi Irana boskun etmäge mejbur bolupdurlar. Bir bizim tarihimizin agyr şerti diýip Hudaýberdi Haly gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamerdan Ulumradynyň arxiwinde Ahmet ağa atly başga bir türkmen boskuny bilen geçirilen gurrun döşlük bar. Ol hem heniz şaga wagty ene atasy bilen Owganystana bosup çykýar. Ýöne Owganystana bir näçe ýyl ýaşap soňra Irana geçýär.
Ahmet ağa 90-njy ýyllaryň aýagyna azatlyga beren interwýusyny özüniň çekýän watan hasratyny gurrun beripdi. Bize buğdalyk diýen ýerden atam gaýdan meniň. O wagtda men gijik. Bilemä ýokdy, hälde bolsa arzuwum kanda. Türkmen topragynda ýaşasak, indi galan ömrü bir. Ýaşamyz ahir bolan, indi hiç bolmasa özümiz ýaşamyz ahirlandydy. Men oglanyň uşagymyz bar, öwlatlarymyz, oglanlarymyz bar. Umyt etýär. Hälde umytymyz özümiz ýok. Diýip olay diýär. Ol Türkmenistanyň göçüp gaýdan ýerleriniň atlaryny agdaýar. Watana dolanmak arzuwyny gaýtalaýar. Bir Türkmen. Ozalda atam şu taýdan gaýdan, babam şu taýda ýaşan, atam şu taýda ýaşan, buğdalykda ýaşan, buğdalykdan obada. Kerki diýen bazaryny bazarymyz eken. Şonu bilýän. Kerke barada ekenler, geler ekenler. Adyny etýär, özümiz arzumyz kan bir görsek, bilsek barsak, wetene bile Türkmene garşyk diýip arzumyz kan diýeni ýürekde ýatyr. Bolmandy. Diýip olay diýär. Ýazyjy Hudaýberdi hally taryhda köpçülikleýin emigrasiýanyň köp milletiň başyna gelenini ýytaýar. Ähli milletiň takdyryna bolan zatlar sebäbi bir millet başga bir ýere dargapdyr ýa-da göçüpdir, ol taryh dowamyna bolup gelipdir. Şoň bilen birlikde de şeýle agyr pursat türkmen halkynyň başyna neyni geçen 20-nji asyryň başyna diýip ýazyjy belleýär. Onuň inancına görä ýurtdan bosup çykan adamlaryň öz ýatlamalarına esaslanyp şol döwrüň şertlerine we wakalaryna çemeleşilmeli. Bu ugurda maglumat toplamakda metodika taýdan dünýä tejribesinden ugur almaly. Ýazyjy munyň bilen baglylykda dürli taryhy ýagdaýlar sebäpli öz ýurdundan özge ýurtlara gaçyp çykyp soňu bilen öz milletleriniň hakydatyna milli kimlige goşan halklary şolaryň hataryna daşar ýurtlardaky Ermeni diasporasynyň bu ugurda bitiren işlerini misal görkezdi. Şol giden adamlar ýöne gitmändiler. Olar öz ýanlary bilen türkmen medeniýetini, türkmeniň taryhyny alyp gidipdiler. Olar öz ýanlary bilen kitaplary alyp gidipdiler. Hatda bize ma'lum bolan bir maglumata göre Bukhara emirini ýyl diýen bir kitap bar eken. Bir ýyl ýadygy diýen kitap bar eken. Onlar ýyl ýadygylar ýazylýar eken. Ýyl ýadygysyny Bukhara emirini ýyl bolan adamlaryň, meselem ersarlar, çowdurlar, baraköller, beýlekiler, çendirler, şolaryň tire taýpalary nirelerden gelip çykypdyr, olar nirelerde otýarlar. Hem olaryň nireler degişdi. Ýylyň ýadygy. Şol ýyl ýadygy bar eken. Şol ýyl ýadygy Owganistana giden türkmenler bilen gidipdir diýen gurrun bar. Şol gol ýazmanyň ýygyny ýygarlamak gerek. Şolar ýaly gol ýazmalar başga-da bolmaly. Sebäbi ýene de dünýä jemgyýetçiligine dolansak, häzir Ermeniler dünýädäki ähli ýyldaşlarynyň bar bolan gol ýazmalaryny Ermenistana topladylar. Yerewanyna Paterandıran diýen belli gol ýazma institutu var. Bütün dünýädäki Ermeniler özlerine bar bolan gol ýazmalaryny ata watanyna gaýtaryp berdiler. Olam Yerewanyna gatyp bir hasad esasyna da saklanýar. Ine biz şol gol ýazmany biz toplamadyk. Ine Türkmenistanyň öz ygtyarlygyny gadananyna eýen çäre asyr wagt boldy. Ýöne şu ýylyň dowamyny, şu wagtyň dowamyny bir daşary ýurtdan şular ýaly gol ýazma tapylypdyr. Ýa-da daşary ýurtdaky türkmenler öz ata watanyna şu gol ýazmany gaýtaryp beripdirler diýen gurruny men eşitmok. Men özüme eşitmok. Belki bolsa bardyr. Diýip ýazyjy Hudaýberdi hally gurrun berdi. Ýöne geçen asyryň başlaryna Sowet häkimetleri türkmen halkynyň arasyna mektep açyp ýeni okap ýazmagy, başlangyç dünýäwi sowatlygy ýokarlandyrmak ugruny tagalla edýän döwürlerine ýurtdan gaçyp çykan adamlaryň näçe götürmi ýany bilen kitap ýa-da gol ýazma alyp çykdy. Bu soragyň jogaby öz başyna gözleg işlerini talap edýän ýaly. Ýurtdan bosup çykan adamlaryň ýygyny olaryň şol döwürler barada beren gurrunlary bar. Meselem şolaryň hataryna henüz 7 ýaşynda wagty häzirki Türkmenistanyň ilki Owganistany, soň Pakistany, ondan soň Irana göçüp baran ahunaga öz başlaryndan geçen agyr günleri gurrun berýär. Bizler Atawatan Türkmenistan Mardiyan şäherinden Şurawy tasarrufuna alandan soň onuň zulmüne takat etmän, weteni mali terk edip Afganistan wetenine hicret edip geldik. Oyun ýyly bir neçe ýyl ya 45 ya 50 ýyl medenne Afgan toprağynda ýaşadyk. Bundan soň ýene şu
Kanun ve meslek şuuru musallat boldy. Manun zulmuna takat edebilmän, mundan hem ýene hicret edip Pakistan geldik. Emma Afganistan'da şu yaşan wagtlarymyzda da köp muşakkat bilen, zahmet bilen, harhorluk bilen yaşadık. Zahmet muşakkatyň sebebi biri bir wetenlik, o biri hem bir kowumluk, şöyle harhor bolup, maňa da şuuru musallat bolan soň Pakistan geldik. Pakistan'da da bu 5-6 ýyl oturduk. Mundan ýene Eýran geldik. Filhal 11 ýyl boldy Eýran topunda ýaşap ýörünmede billerim. Diýip Ahun ağa 90-njy ýyllaryň aýaklaryny Azatlyk radiosuna beren interwýusyny aýdýar. Sowet Soýuzy 1979-njy ýylyň aýagyny Awganystana goşuny girýär. Mundan çen tutulsa Ahun agalaryň 30-njy ýyllaryň ortalaryna ýurtdan bosup çykdyklary bolýar. Ol Awganystana ýaşan ýerlerini gurrun berýär. Ol Awgan topunda Antalya, Mehmedowladabatya bir az wagtynda oturduk. Ondan soň Hiratyň merwetine bardyk. Bir neçe ýyllar. Ondan soň ýene näsip kysmatçyla Afganistanyň Mazar şeýipdiýen welaýatyna gelip, galaba köprek şonuna ötürdik. Şaşuruw gelýän. Diýip Ahun ağa aýtdy. Eýsem ol watana dolanmagy arzu edýärdimi? Şonça ýurtlaryň oba şäherleriň arasyna göçüp gaçandan soň ahyr soň ýene de Türkmenistana dolanmak isläpmidi. Türkmen döwletinden nähilidir bir kömege garaşypmydy. Bu barada Azatlygyň habarçysynyň soran iki sorawyna Ahun aganyň beren jogaby ören täsin. Bilelikde diňläliň. Indan şol ata-watan Türkmenistan hazır garaşy boldy. Türkmenistan diýip Türkmeniň hazır ýurdu bar. Şo taýda mesjitler dikeldildi. Indi bir musulmançylyga bir azatlyk berildi. Şol ata-watanyňyza şo göbek kanynyň daman ýerine barmak haýşyňyz barmy, arzuňyz barmy? Men şonu näme diýjegimi bilemok. Şol ata-watanyň Türkmenistandan şol daşary ýurtlarda ýaşap ýören türkmenler näme haýşyňyz bar? Şol daşary ýurtda size kömek etse, okuw diýip, bilim diýip, şol ogadan ýardym etse diýip haýşyňyz bar? Men näme diýjegimi bilemok, onu gepletme. Olar ilki ýurtdan gaçyp çykanlaryny Awgan topragyna ýa-da Eýranyň nämelere sezewar boldular. Bular barada giňişleýin şol döwrüň şertlerini resmi dokumentler esasyna suratlandyrýan materiallary tapmak kyn ýa-da belki de mümkin näl. Ýöne bosan adamlaryň hataryna şahyrlar ýa-da bagşlar duçar bolan ýagdaýlaryny öz döredin eserlerini gurrun beren bolsalar şol maglumatlaryň esasyna döwrüň şertlerini aradan geçen wagt tarih nukdaý nazaryndan ujuýpsyz hem bolsa gödegine getirmäge az hem bolsa mümkinçilik bar ýaly. Şol döwürlerde 20-nji asyryň başynda daşary ýurda giden, Awganystana giden Pidaý diýip bir şahyr bar. Şonun bir şeýle setir bar. O baran ýerine onun pary talap edipdirler, dokument talap edipdirler. Baran adam bir o ýurt üçin gelmişek faýdada. Şoň üçin Pidaýda şeýle setir bar. Sana rüşwet gerek, maňa jan gerek diýär. Ýani rüşwet pary diýmekde. Diýip ýazyjy Hudaýberdi hally gurrun berýär. Begenç hazyny henüz şaga wagty Iqbal Türkmen toprağından çıkarıp Pakistana taşlapdyr. Ol ata-watany goşgu bilen ýatlaýar. Ata-watanyň gelende boza köp ýaş gelen, onça bir asar bilenim ýok. Bizleriň ýaşaýmyş ýaşan ýerlerimiz bolsa Halaş raýon Çerje welaýatynda ýaşan ekenik. Ýönemiz şunçalyk ata-babamdan eşden bir agamyz şoýardan gaýdan pilla ýörekleri koýup bir goşgy asar goýar eken bizlere. Men şonu ýat bilýärdim, şonu aýdyp beramasam başga bolsa onçalyk benim bilerim ýok. Köp ýaş wagtynda gaýdan ekenim-de. Diýip ol aýtdy. Biz bugünkü gepleşigimizi Pakistanly türkmen begenç hazynyň mundan bir näçe ýyl odal azatlygy okap beren goşgusy bilen tamamlaýarys. Hoş wagtyňyz. Habar alyň indi ýoldan ötenden galdy göwnüm balşa haram gatandan unutmaryn çyksa janym bitenden orul lebap ilim galdyň hoşundy. Ara çölde çykdy jepaly janlar ýyly bolup geldi näçe bisanlar kungur öli howla gelen mihmanlar agzyň açyp howlim galdyň hoşundy. Ara çölde jepa çekip jan berdim, uradyň salgydyň ören kän berdim. Kätmen urup elim tartdymdan berdim, jepalyja çiller galdyň hoşundy. Gahreýlesem indi gelmez gaharlar, näçe ýarlar ötdi näçe baharlar. Amydan suw içen terçek nahallar, elwanlaşyp galar boldyň hoşundy. Duwetenden gider boldy bendeler, ýyly boldy para alyp gendeler, şor ýerlerde biten maýmak ýigdeler, ömürleşip galar boldyň hoşundy.